Balam göni on bäş ýigrimi minutdan girýän men azajyk çörek iýeýin ara. Geliň iýmeseňiz eý ýaman az bolýan gysylýanam bolun geliň diýip. Geliň adamlar meň efirime geliň bol bizi çykar efiriňem ýap meňkä gelsinlerle. Ejeň gelin sen meň ökdämi iýmede gel sen meň ulenden podkladkamy iýäýdä. Ejeň sen görümsiz ejeň diňe blog etdireýin a şeýle Seň ökdäň ýap efiri Onuň ökdäniň kürtüsi ejeň ökdäniň şala şalasy. Ejeň ökdäň bollyda geplemän goýaý bir munt çöregi iýen-aý. Goýuň-a blogy bolsun anketasyla. Ejeň sen-ä girjek diýen haýwan. Bolýa-da meňkä gelsinler. Näme? Ýagdaý boluň. Goşaýda ýekeje gezek osuraýyn diýe. E, Orazow goşaýda, Orazow osuraýda yzga gel-le, üýşüp-läý. Gel goşulaýda. Gel, gel. 3000 näçe sanak bolsa altynjy urbinde gezjek Mömin-ow. Ejeň seň urbiniňe seredäýdä, 12. Arada dagy nirde bir ejeň biri bilen-ä zyňyşan bolup otyrsyň bir oglan bilen. Polny urbiniň gyljak bolupda. Sag bol, sag bol, köp köp minnetdar. Näme üçin bir birden ugradýaňaý şeýdip Merjen? Aý bir birden ugratdym-da. Bir birden ugratma, sen melçnik gyz bolmaly däl-a, gyzsyň-da, nä ol bul oglan gelse efiriňe dawaý zyň diýseň, ine meňkide şumat 12 sany gyz bar diýeli mysal üçin, şulara diýeýin hany, Gyzlar dawaý maňa kristal oklaň diýeýin birem geçirenok how. Düşünýäň mundan sen ýalak bir dostdan sen ýalak bir garyndaşdan zatdan alaýmasaň şony haýyşt edip ýalbar ýakar edip bilýäňmi? Sen hossar çykaýmasaň biz çaga hossar çykýan ýok. Diňle daýyşmaý. Aý oglan niräni okadyňaý ýa ýöne okamadyňmy? Ruhnamaň birinji ikinjisini ýatdan bilýän jan çagam şondan gürledýändirlaý bu zatlar. Özüm gürlämok meni başga zat gürledip otyr bara. Paymi prawilno. Какая смешная шутка. Ay obmanщик, moşennik, ço tam. А, правда говоришь, тут многие девчонки все обманывают, лишь бы их Ты какой деньги за- отобрать и потом отвалить их. Ýok o mende on ýaly dengi ýok waý, ýa prosto obmanul on меня boldy. Грусти, да пошла она. Nafik. Да, пошел он нафигу. Сколько тебе лет? Не, мне 20, 21. Э, Скоро Сначала будет 21 мне. э, А вот два лет тебе? 25 декабря исполнится мне 21. М. Я 23. Не, Женат? не, не. Я сам Почему? мальчишка. Да, женат. о. О! Я сам мальчик, да? Боля, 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 по-русски. Ты классный парень. Просто супер. Nomer diýýän ýazjakmy? Nomer. Не поняла. Nomeriňi ýazjakmy? Nomerim хочешь напиш, напишет. Номер? Да. А ты где? А ты Уф. где номер? Like пиздец, пиздец, not one- пиздец, there's пиздец. блять, блять, Блять. блять, Блять! блять, пиздец нахуй, блять.